Geçýärsi ýurtdaşlar, esenlikler ogdy ile hoş geldiň azyz we hoş gördüm bugün gepleşige çağırypdyň. Hoş bulduk, hoş bulduk. Salam. Nereden hukumy adaylar? Ogo. Şöyle bir ýurtdaşlara ýüzlenýände olanlar ýani kardeşlerimiz nemedipdir bir tekst taýýarlapdyr, üstünde işläpdirler, rahmetini beripdirler. Ýani Türkmenistan bilen Şweýçanyň nemesi deňeşdirmesi. Özüňiz bilýänsiňiz, Şweýça bir baý döwlet, halky bagtly diýip aýdyn. Sağlygyndan, goragyndan, bir ýaşaýşyndan bir baý nemede ýurt hökmünde tanylýar. Özüne de hak, hukuk, demokratiýa goralýan ýer. Indi şolaryň ýoluny görüň bermekçi bolýar size ýurtdaşlara. Indi bizem elbetde baý bolup bilerdik, ýöne biziň käbir sıktıran zatlarymyz bar. Şu wagtga ýaly ikmanda bolup görmez dünýäňizde. Şoň üstünde bir açıklama etmekçi bolýar. Bir taryha ters alal diýär şun. Mundan da edikler şoýada ýöne şun az ütgüşke kagdaýda. Ters alsa, birim üstümizde bolup duran wakalar, durmuşunda bolup duran wakalar, gelecekde de bolup biljek wakalara söz açmak. Ali Bey'e söz geçelim. Tadı buyur. Sağ olun. Nereden Bey? Yine buraya hoş geldin. İlleşlerim hoş geldin. Ama bugün aýdyşymy ýalyp yine Şweýçanyň 1930-njy ýyldan öňkü ýagdaýyny aýdyp geçmekçi. Soň biziň şu günkü ýagdaýymyz bilen deňeşdirip ondan soň gaçyrylan ýyllarymyz hakynda biraz görüň edeli. O neme? Indi men başlaýyn neme söz vardır. Coğrafya kader mi diýip Türklerde bir söz var. Şu nemeni yıkıp geçýär de Şweýçanyň ýagdaýy. Ne bilşiňiz ýalyp şu wagt günümizde Şweýça näle refah bir ýurdu. Güwen, ondan soň adalet ýa-da nemede ýaşaýarlar da. Kaldırmıştı. Durmuşda o sosial taýdanım, hukuk taýdanım hemme taraplaryň bir nemede eşretde ýaşaýarlar. Ine bunyň asyl sebäbi nerden gelýär ýa-da bular nähile getipdir şu ýagdaýlara? Şolar hakynda biz gaça aýdyp geçeýin. Ine 1930-njy ýyldan öň Şweýçanyň ýagdaýy niredeýse biziň şu wagt günümüz bilen meňze şekende gaty. Şol döwürde açlyk bar ekeni, ondan soň alkogolizm bilen göreşýär ekenler. Ondan soň insanlar edil gulýalak muamele görýär. Sınıf ayrımcılığı var, orta sınıf ýok ekeni. Hatta 1827-1930 ýyllar arasynda 1,3 milyon adam Amerika göç edýär. Çok kynçylykdan. Gaty meňzeşdir şu wagt bizem ýarymyzdan köpüýümüz daşardy. Onda şu nähile ýagdaýlarda yeňip geçipdirler. O nämeler amala aşyrypdyrlar, özünden özü bolupdyrmy ýa-da bir lider gelipmi gurtarypdyr onlara. Şolar hakynda aýdyp geçeýin. Ilki 1827-nji ýylda diýdik. Esasy temelli atylýar. Mülk, toprak reforma meselesi var. Şu aýdyp geçýär. Şu mülkiyet, tapu ýa-da toprağı halka bermek, şonuň esasy başlanýy 1827-nji ýylda başlaýar. 1930-njy ýyldan soň höz ýerini görüp başlaýarlar diýeýin. Ýa-da käbir ýalňyş dogly ýerine ýetirilmedik meselelerden, işlerden dolayı 1930'lara çenli gelýär. Ondan sonra
kämilleşip 1950-60-njy 80-njy ýyllar has güllap ösen döwrü diýip nemedilýär hasaplanýar. Şu adam o kaynaklarda şeyler geçiyor. Hmm. Bundan öň toprak meselesinde ýaňy düşünmeýälik. Parça parça ekende biz kaldı aýtsam. Bir adamın toprağı var. O bel 1-2 hektarı başka bir yerde. O 3-4 hektar yine başka yerde. Ondan sonra gününün ya da esası enerjisinin köp wagtyny şu iki toprağın arasında gidip gelmeye sarf edýär eken de o neticede de verimli bir neme edip bilen okyan bir çiftçi nemeden gurun etken daýhandan. Ondan sonra şu reforma geçirilende şu kynçylyklara ya da şu kemçilikleri görüp şonları düzeltip täzeden toprak nemesini reformasını täzeden bir ele alýarlar-da. Düýple şu atkı nemesine yetmesin asıl düýbi şu taýdan gelýär. Näde edýärler? Täzeden toprağı täzeden paýlap berýärler. Ine bir adamın ýaňy geçmeýälik. O näçe kilometrde bir hektarı näçe kilometrde 2-3 hektarı var adamı toprakları hemmesi bir yerde bolacak bir şekilde öýünem şu taýa geçirip şu şekilde neme geçirýärler. Şimdi bu detaylarına nemetmemize yani önümüzdeki nemelerde girers elbette. Daýda aýtjak bolýanym toprağın önemini aýtmak isleýän. Toprak ölü sermayeden zada geçýär. Canlı sermaye ýagdaýyna geçýär. Nädik geçýär? Toprak paýlanyp berilende şu toprak senin elinde tapuly şekilde bolýar. Yani şu hakkı dokumenti bar diýerler. Ruhsatnama diýem adyny dolu bilemem. Döwletnama diýerlermi? Bar ýaly gidip görkezjek bolýarlar. Türkmenistan nemesine gelsek aslında ýokdur. Ne bolanda näýlek bolýar? Senin elinde toprağın var, toprağın tapusy elinde. Yani şahsy bolýar. Şahsyna değişli. Owa şahsyna degişli bolýar. Bunu nesilden nesile miras goýup gidýän toprağa. Soňunda alyba gidip bolan o. Ya bir elinden ogurlap bilen o. Bu toprağı miras goýup bilýän ýaşaýan döwrüňde şonu banka gidip ine toprak bar meniň elimde tapusy ine. Bana kredit berdiýsen kredit berýärler. Ondan soň alan kreditin bilen iş açyp bilýän, iş gurnap bilýän. Çağany okudup bilýän, mysal üçin. Çağany bir mühendis ýa-da bir iş meslekli ýetişdirip bilýän. Iň berkisi neme edip bilýän-de ululu kampaniýalarda hisse satyn alyp bilýän. Ýani umumyň noldan başlaýan ok sen eýem goş nemeden başlaýan-da, plusdan başlaýan. Yani toprak paýlanyp berilende halka nähilek bolýanyny aýdyp berdim häzir. Bizim täze türkmen Şahs kapital. Owa şahsy emmede bolýar. Bizim hem täze Türkmenistanda niyet edýänimiz ýa-da etmekçi bolýanymız toprağı halkyň eline bermek. Bunun gaty täsiri uly diňe bir sen gowy ýaşaýyş durmuşyna däl häsiýetlerine, eýeçilik nemesine çenli täsir etýär-de. Indi meştadan deme. Şu döwrüň, şu ýyllaryň Türkmenistany barada görüňler, yurttaşlary. Şeýler ýagdaý bar. Rus imperiýasy 1881-nji ýylda iň soňky galasyny basyp alýar Türkmenistan. Şondan soň bizim halkymyzyň maly haly topragy elinden alınýar-da. Ondan 1895-nji ýylda Edil Suwat kärende sistemasi bardyr Türkmenistan. Şol başlanýar. Taş köprüde başlanýar. Suwatkyň mary ýylynyň ýani ýöltenen aňryk takdara gidenler taş köprü diýip ýer bar. Şo taýda birinji neme başlanýar kärende. Halka öz topragyny kärende işletýärler. Şimdi işleýän hakyň alýarlar. Indi Akpaşanyň 81-nji ýylda gelen bolsa Akpaşa Rus imperiýasy
1916-njy ýylda da neme bolýar? Rossiýada, şu wagtky Rossiýada neme bolýar? Rewolýusiýa başlanýar da şo taýda agyrlykly şol 16-njy ýylda. Indi ýene-de men 81-e dönüp geleň. 81-e gelende Rus imperiýasy yerli milletçi toprak eýerlerini, derdarlary, işan mollasyny ýok etdi. Atdylar, kimi sürgüne göberdiler, kimi ýurtdaşyna çykmaga mejbur etdiler. Onsoň Akpaşa, ýani şo döwrüň Rus imperiýasy özüne ýalakalyk edip biljek, özüne hyzmat edip biljek täze baýlar döretdi. Onsoň olaram topragyň iň gowy ýerlerini näme berdi? Özlerine aldylar. Ýani täze Akpaşa hyzmat etýän serdarlar, baýlar, ýani ýene-de şoňa hyzmat etýän mollalar döredi. Olaram ýurduň iň gowy ýerlerini aldylar. Indi halkam işlende, şolaň ýerlerinde işlediler. Ýani bir taýda näme boldy? Öň bütüni ýurt käw bölündi. Akpaşa hyzmat etýän baýlar, serkezler, mollalar tarapda da halk bar. Ýeri zady alynan halk bar. Elinden mal alynan. Indi ýene 1916-a geldik. 16-a geldik, şo wagt Rossiýada garma gürmelikler başlaýar. Grajdan uruşy başlaýar ýene diýär. Bolin Türkistanda da häzirki Türkmenistan, Gazakistan şolarda Akpaşa karşı hereketler başlandy. Yani o hereketi kim edýär? Başyny kim çekýär? Ne ahali elinde nemäniň Akpaşanyň goýan nemeleri başlaýar. Serdarlary başlaýar. Baýlary başlaýar. Neme şol aňyrdan Akpaşa gitdiýär, güýjüne metdiýär, gitdiýär, indi olar topragy özüne aljak bolýar. Bu taýdan monsoň nemeler gelýär. Gyzyl kommunistler gelýär. Indi nemesini ütgetip gelýärler da. Tersini ütgetip gelýärler. Öň Akpaşa bolup gelen bolsa, şol bolsalar. Oňlar neme bolup gelýär? Gyzyl kommunistler bolup gelýär. Indi ýanky ýasama baýlar, ýasama serdarlar bulara garşy çykdy. Ondan soň halkam şo ýasama baýlara kömek etmedi. Öň bölündi olar. Öň bölündi. Şöýdüm gyzyllar basyp aldy täzeden. Yani birlik ýokdy şo wagt. Halk bilen neme halkyň başyndaky adamlar. Şoň üçin hem türkmen topraklary ýene aýlanyp gyzyllaryň elinde bar. Yani öz topragyna eýe bolmana mümkinçilik bardy ýöne gurallar nemet däl. Ýurdun bakydına däl şo wagt. Buyur Hazir Bey, ýerinde dowam etdilersiň. Owa, üstüne goşaýyn diňe bir türkmene. Aha. Ha, Dowam et. diňe bir türkmene neme däl, mahsus däl bu. Ýa-da diňe türkmeniň başyndan geçen bir ýagdaý däl. Beýleki Orta Aziýa ýurtlary bardyr. Gazakistan, Özbegistan, Tataristan, Krym tatarlary diýen ýaly. Çeçenistan. Bunlarda da şol bir wagtyň özünde neme hereketler ýa-da öz başlap bolma nemeleri, o taýda da aýry-aýry milletler bardy. Edil türkmeniki ýaly gadymy taryhy bolan milletler. Onlara da neme boldy? Öňüni yapdylar ýa-da olarym başarysız boldy diýinde. Bilmedi. Ýok. Indi neme ýaňy aýdan ýerime geleýin. Şwesiýanyň mülkiýet nemesi diňe bir neme däl diýdim, gelişmiş bir toplumyň esasy, temeli toprak bilen neme edilýär. Esas fundament toprak bilen atylýar. Indi bu toprak mülkiýet diňe bir baýlyk däl. Bizim psikologik taýdan bir ütkeşiklige getirýär. Nälelik bolýar? Onların ya da şu wagt Türkmenistanda edil şu wagt bile kiracı nemesindedir.
edil arendada oturan ýalak bir psikologiya vardır. Ne bir açık misal vereyim, az düşünüpli olsun. Ne edari işinde işleýändirler. O döwletiň edarasy diýerler. Ha, o taýdan alýan aýlygyna ýetmeýär seniň nämäňe. O. Sen o taýdan bir näme de lewi diýerlermi? Gyrçyp diýerlermi? Düşünüpli ýany näme bolsa da şonu edýärler. Ne bu öz topragyň bolanda şeýle bir ýagdaý bolup bilermi ýa-da sen öz topragyndan lewi gyrçyp ogluk etmersiň? Ýok. Taýda ogluk etmek ol bir aýry gurrum, dogry. Ýöne o taýdak asyl düýp nemesine düşünmemiz gerekli-de. Aýlyň ýetmän bolsa adam ýaşajak bolsa, çağa eklejek bolsa, sağdan soldan almaly bolýar. Diýmek bu düýp nemesinde, ýani toprak seninki bolmanlygy üçin kirajy psikologiýasynda hereket edýäňde. Toprak seniň elinde bolanda öý ýesi psikologiýasynda hereket etýär adam. Özel mülk seniň ýeriň. 8 saat ýa-da 10 saat işe gelip gitmeýäňde, öz ýeriň bolsa uzun wagtlap işleýän, bagyna, bahçesinä seretýän seniň topragyň. Öz nemäň bilen seretýän. Ýene bir aýtmaly zat, dine şol döwürde näme diýip aýtdym-da men. 1827-nji ýylda hereketiň adam bar. Şu taýda geçýär. Laga Skeftit diye şu neme İsveç'in dilinde. Ne bu umuman aydanımda esasen halk neme şol döwürdäki reforma nälik geçiripdirler. Nevit gaz ýa-da baýlyklar bilen şolara nemetmeň ýerine ne halky eğitim bilen örgütlenme diýen iki sanak sütün var. Şo ýoly saýlap alypdyrlar we halk eğitim hereketleri folk building diýip adlandyrylýar. Buram örgütlenme. İşçiler sendikasy ýa-da alkogollyga garşy aýlyk ýaşam dernegi diýen ýaly dernekler bilen, ýani diýjek bolýanym halk bir ara gelip örgütlenip buram bilim bilen şu günlere ýetip bilipdirler. Şweýçarýanyň esasy başarnyklarynyň ýa-da şu wagtky güne gelmesiniň asyl düýp sebäbi ne şu esasy iki temel sütün diýip aýdýan men bunlara. Halk eğitimi. Yani halk eğitipdirler. Bilim. Buram örgütlenip bir ara gelip yani örgütlenmezsen hiçbir iş edip bilýän dälsiň ýa-da şu wagtky günümizde biz bir ara getirmejek bolup jan edýärler. Ýok. Misallaryny kän görüp durandyr şu wagt, gözüňizden geçýändir. Başkadam orta sınıf diýip geçýär bu taýda. Orta sınıf hakynda biraz gurrun edeli. Merdana. Orta sınıf näme? Näme üçin gerekli? Ama bir okan ýerimde şeýlerek geçýär. Ýene bir demokratik ýurt bar bolsa, bir ýurt demokratik ýurt, hak hukuk işleýän bir normal ýurt bolsa, o taýda hökman orta sınıf bardyr diýär. Orta sınıf ýok bolsa, ol ýurt demokratik ýurt bolup bilen ok, ýani hiçbir örnegi ýok dünýäde bugüne çenli. Şu orta sınıf hakynda aýdaýyn birazajyk. Sözü sana geçirjek. Orta sınıf nähilek bolýar? Köprek nemelerden bir minut. Orta sınıf esasen işçiler, Doktorlar, işletmeler, karhanalar, injenerler, hani o nemesi. Girdisi owy bolmaly. Neme bolýar-da? Bir halkyň gatlagy bolýar-da. Deme, intellektual gatlag. öz-özüne ýetip bilýän gatlag. Çöregini tapyp bilýän, günni görüp bilýän. Ýylda, aýda dynjalşa gidip bilýän. Iň esasy anam nemeden
hökümetten gorkmayan, hakyny talap etýän gatlak bolan üçin demokratik ýurtlarda hökman bar diýip aýdylýar. Iň üstde elitler vardır. Elitler bir şekilde pulu bilen ýa-da ady nemesi bilen, awraý bilen ýol alýarlar da. Ýoksullaryňam ýurt işleýän ýurtda nemetýände ýoksullaryňam ýa-da aşaky garyp gatlak diýilýär. Olaryňam garyn doýurmakdan bir hakyny talap etme wagtlary ýok. Iň esasy sütün, iň esasy demokratik ýa-da ýurda nemetýän, hakyny talap etýän orta synpdyr. Yani ertirini alad etýän, çağalaryň geljegini alad etýän orta synp hesaplanylýar da. Hawa. Ine indi mestada söz alaýyn näme? Tesler de gowdy diýerler da. İşem vardy diýerler. Tek saat işledik ailesiň. Indi seslerde onun ortasını hesaplanacak nemelerini adamlar hesapla. Yine injinerler, molumlar, doktorlar. Ondan kim boldular? Seslerde ora kiçik neme yok, şahsi eýetçilik kerhanat yok. Çoğu adam karende sen döwletiň ýerdiýän aýlyňa gidip işläp gelýär. Atawaň öz toprağında. Orta sınıf de men içirakdım Saýyz döwründe bolýan ýöne Saýyzyň orta sınıf diýip hasaplanýan molumlar aýlygy ýeten okeny özüne, hojalygyna. Näme üçin ýeten ok diýip hasaplaýan o zatlar arzan da näme diýip aýdyp bilerler. Ýöne ýetýän bolsa molum öz işinden daşary näme üçin gidip balary tutýar. Her bir owada ýaşaýan diýen bir agramly bölek molumlar şo döwrüň balaryny tutýar ekenler. Mal saklaýar. Çölde gizläp owurlap näme dip owryn nemeden hökümetden, döwletden gizläp mal saklaýar eken çölde. Koyun diýdi, sygyr diýdi. Ine şo aýlyga ýetýän bolsa şol molum hakykatdan hem orta sınıf bolan bolsa ýani türkmeniň sözü bilen ortada aýhan. Ýetik bolan bolsa işinden daşary nämesin gidip janyny azap edip nemedi janyny gynap balaryny tutjak, mal wagtyrjak birine. Saýyz döwrü ýokdy şo ortada. Bir der ikiter bolanly ol hasap edilen okya belli bir emes wada derejesi var şonuň geçmeden ortadan bildirmeýär, göz ilmeýär. Häzirim şonuň ýaly. Ortasyn fahmy Türkmenistanda ýok. Molumlarym bunu görün wardan öpüp hawa. Molumlar, doktorlar herkeldeler işini taşlap ýurt daşyna çykyp bolar. Orta sınıf diýip kim? Ýa-ni sen aýdyp ketdiň, orta sınıf hakyny talap etdilen adam. Dogry dämi? Ondan häzir kim orta sınıf diýip özüni hasap etdiler, hiç mem ýok. Däbi. Marginallar bar, ýalaklap aýdym taýdym edip bol arkada näme diýip aýdym aýdyp görenler. Onuň toýunda pul dilenip görenler. Olar hakyny talap etdiler nowa? Belki terör topara karşı ýalaklyk edýärler, şöýdüm günni görýärler. Estade söz alaýdan dowam etdiler. Bu näme? Orta sınıf diýdiňne bir ýurt diktator boljak bolsa ýa-da başlykany diktatorlyk rejime geçecek bolsa ilki bilen orta sınıfy ýok etýändir. Sen orta sınıf halaýan däldir. Diktator rejimler sen hakyny talap etýärler. Şolary ýok etmeň uğruna çykýarlar, şolara garşy nemeler, kanunlar, düzgünler, tertiplerine 3 sanak sütün var. Şu 3 sütünü eline alandan soň ilki bilen şolary şonuň garşysyna ulanýarlar da, orta sınıfyň garşysyna. Yeniden bir aýtmaly neme var ine İsveç şu wagtky gününe gelme gowy durmuşa ýetme sebeplerinden biri de ne güven. Ya da şu döwürde nähilek neme geçiripdirler. 1950-nji 60-njy ýyllaryň hemmesinden aýdýanda
Yardım, sosyal yardımı adatı bir ýurtlarda nälik bolar? Günni görüp bilmeýän garyp gasarlara ýardam ediler. Sosyal ýardam. İsveç'de näle gedipdirler? Şweçýada. Baýa garyba her kime deň şekilde ýardam nemedipdirler. Saglyk, ondan soň eýitim, temel nemeler vardır, sosyal yardımlar ya da işsizliklere iş tapıp berme. Şonun ýaly meselelerde baý bolsun, garyp bolsun, bir kampaniýanyň başlygy bolsun tapagy diýok, hemmesine deň derejede sosyal ýardam beripdirler. Netijede de näme bolupdyr? Baý adam men vergi berýän, kömek alamok, ýöne garyplar ya da has pesirakdakiler meniň hasabyma näme diýen düşünje ortadan aýrylýar da. Her Men kim deň hasam. o men hasabyma ýaşagyň ýok diýen ýalak pikirler, düşünjeler, aýrymjylyk. Yani bir ara gelip işlemek, bir toplum bolup hereket etmek, şöyle bir duygu oturýar da. Muman güveni şeyle nemedipdirler, inşaat edipdirler. Endi stadan näme men ýene ara gireň. Endi bir ýurt üçin halkyň jemi üçin ýanky aýtdyň, orta direk näme gerek? Orta sınıf näme gerek? Halk gerek, dogrydymy? Şahsy eýleçikdäki, onsoň doktorlar, onsoň molumlar, ýa herkeddeler bolup biler, harbylar, injenerler bolup biler. Bulaňam aýlygy ýokary derejede o ýetip bolmaly. Endi şulary näme döretýär? Yani bular hakyny sorap biler, dogrydymy? Bütün halk üçin. Hem has baýlar üçin hem sorap biler. Pul ýagdaýy tez derejedäki adamlar üçin hem hakyny sorap. Yani ýurdu saklap durýan şular. Her bir näme gelişen ýurtlarda. Bulary näme döretýär? Yani näme etdiler? Toprak eýçiligi. Endi hemmesi toprak berilse, dogrydymy toprak. Türkmenistanda da toprağın eýerleri halk bolsa, halka gaýdyp gelse topraklary önümçilik edip başlaýarlar, dogrydymy? Biri üzüm eker, biri bağ eker, biri ýanky topragyny kredit goýarlar. Banka kredit goýarda näme? Zawod, fabrik goýar, biri çäk gurar. Biri maldar bolar, biri daýhan bolar. Şöyle önümçiligi gösterýärler. Ondan önümçilik ösen soň ýurtdaşyna mal satyp başlaýan içeriğinde mal bollugy bolýar bolyn. Halkyň hazynasy güçlenýär, dogrydymy? Kullanýar. Ondan soň ýa-ni doktoruna, harbysyna, injenerlerine, yani orta batlyga alyk hak, o hak bermäne mümkinçiligi dörýär. Ondan soň bularym öz işini gowalyp başlaýarlar. Molum has ökdeni we däne otada sistem ne diýär? Hak, hukuk öwretmegem şo orta direk diýenler bar, ýa-ni orta daýhan, orta gatlygyň boýnuna düşýär hal näme halky eýitmek mydamada. Harbyda da şol orta däme? Näme diýjek bolan Merdana ara girdimine. Aha. Garnyň doýandan soň adam. Eşigiň bitin bolandan soň, ýyljak öýüň bolandan soň hakyny hukukyny talap edip bilýän adam. Onuň üçin hem näme gerek? Toprak gerek. Biz kaldy aýtsak şeýlerek bolýar da. O baş toprak şahsy eýçiligi geçmez. Ine näme nany ýan ene. Garyn doýurmak bilen bar, rahat beg bana maýdarda garyn doýurmak bilen bar birim beslenmek, ýani imitlenmek ady giýmitli. Dogrydymy? Gerek ýagyndan, etinden, belagyny. Ondan soň sen özüňden bir kalbyň, garnyň, gözüň doýan soň başga dünýäwe işlerle meşgullanyp başlaýar. Birinji gün hakyny talap etmekle. Dogrydymy? Ýan kaýçyň ýaly. Ondan ýurdu saklaýan şol orta gatlar. Türkmenistanda da ýan kaýçyň aýtçyň ýaly, täze Türkmenistanda halk öz ata enesiniň topragyna eýe çykmaly. Bolmasa
ýagdaýdan çykmaýar. Gördämi? Ene ede Şweçýadan mysal beripdilersiň häzir. Näme üçin çykmaýar? Olarda şahsiýetçilik bar, gördämi? Biriniň goýunda nimetinde şahsiýetçiliginde tokoý bar, birininkide göl bar, birininkide bir owada bir daýhançylyk eder ýer bar. Hemmesinde şahsiýetçiligi bar olar. Şoň üçin hem şo ýurtlar baý. Öz isleýän nemesinde toprağında ýankaçylar nemesine dalak koýup kredit alyp bilýär gerekende üstünde bina gurup bilýär, önümçülük edip bilýär üstünde bahasy artýar eken da nemäniň toprağyň bahasy artýar. Näme Merdan aga? Bu bizim aýdyp oturanlar mesela yüzlei bir düşünüpli olar ýaly edip aýdyp oturýar. Aslında onuň katma degeri o gatlanıp gitýär da gaty ýani Türkmenistanda garyp adam mümkin däl tapmak. Eger täze Türkmenistan demedip bilsek, o halk eýe çykyp bilse täze Türkmenistany diýip, garyp adam bolma mümkinçiligi ýok. Ýerken baýlyk bar. Onun üstesinde de yine biz Nevit'ten gazdan däl de edil Şweçýanyň nemesinde örneginde bolşýarlar. Eğitim ve örgütlenme üzerinden ya da başka bir yurtlarda diňe bir Şweçýa däl, başka bir yurtlaryň ýagdaýlaryna seredip ne tarihte nädip galkanypdyrlar. Nädip şu ýagdaýa gelipdirler. Şonlary öwrenip bir-birini almana gerek ýok. İçinde hemmesi dogran bolup bilmez. Ýalňyşlaram bardyr. İçinden gowlaryny saýlap özüne laýygyny, dogry gelýänini alıp uygulap bermeli. Näme üçin bolmaz? Ene Gallandiýany 11.000 kvadrat kilometr Gallandiýany. Gallandiýada näme diýsen? Saýy döwründe syr diýerler, peýnir. Gallanski syr diýip molumlar da atlar şondan ýerde da, şoň ýetilmän näme derdi, gymmatdy syrlary. Ondan sonra 11.000 kvadrat kilometr, bizde näçe? 480.000 kvadrat kilometr gowrak. Näçe istesi? Notayda 40 näçe bolýar? 45-46 iste bolýar. Türkmenistan beýiklik. Ýöne Gallandiýada gülem önüpdi. Kışyn ýadyn. Az önümler hem önüpdi. Hen agatam işläpdi. Ýumruk ýaljak yer. Näme üçin? Şahsiýetçilik başatay. Halkyň soň önümçüligi neme diýär? Dowam edýär. Şöýdüň baý Amerika diýdi, Ýewropa diýdi, baý ýurtlary önümi satýarlar. Bizim Türkmenistan olup orta arada otur. Ýokary tarafymyz neme? Gündoğarymyz Hytaý, Kazakystan, uly ýurtlar, hem Aziýa we Aşyk aňyrak mana tarap. Aşağımızda kim var? Aşağı tarafta. Arap ülkeleri var. Bazılarının orta arasında oturdu. Ne için biz dörüt bilimiz. Okşanın şahsiýetçilik. Gerek şoň üçin. Türkmeniň akly kem däl ýöne toprağımıza eýe çykmamyz gerek. Sesim gitti mi kayın? Yok. Neştaya bir zat koçlayın. Merdan ağa yine senin toprağın elinde olsa nesilden nesile meslek geçirip bilýän. Doğru mu? Ne misal üçün bir üzüm bağın bar bolsa, misal üçün. Sen çağalaryň adam örde ya da yurdun daşyna gidip işlemegine gerek ýok. Toprağın bar bolsa, üzümüň var. Ýewropa bilen rekabet edip bilersmi diýip sonra çykýar. Ýewropada üzüm bilen Türkmenistanda üzümüň hilem tapawutly bolýar. O taýdaky şertler hem ütgeýe oturýardy. Indi sen hadi rekabet edip bilmediň diýelim. Ýene-de başga da bar diňe üzümden, başga da Türkmenistanyň ýagdaýyna görä ýerli näme has gowy bolýansy şoňa ýönelersiň. Netijede näme bolýar? Ine toprağyň var, puluň var. Gowy ýaşarsyň. Ýankaýdan ýeriňe gelýär-de. Aç kalmamak üçin däl, ýaşamak üçin ýersiň, beslenersiň, dogry beslenersiň. Ondan soň garnyň doýar, eşigiň awatdyr, öýüň syjakdyr. Ondan soň okap başlarsyň.
dünýäni görüp başlarsın, gezip başlarsın. Ondan Uzak soň diýen meniň pejime azık gatyrak ýatny şuwat derletdi meni. Dowam et. umuman näme-de doğru. Umuman zat var. Ondan sonra adam fikirlenip başlaya, hakkını, hukukunu talap edip başlaya, kemçilik barası kemçiliklerini doğrulaya. Ondan sonra yurdunun gorawyna üpçün etmek üçün yatırım Ha, o yaparlar. Täze Her teknologiýalary açyklarlar. Goro Aýdy. meden. Goşaýynda ende ýa-da düşdüka. Ene şuwat Türkmenistan, Türkmen halkyna değişildi. Ýaly durda, doğru dämi? Ya imperiýanyň aşagynda belli bir kuklalaryň üstünden. Endi halky gorkuzýarlar da möhümmeler. Ay Russiýa bolmasa biziň aýag ucumyzdan inde näme etýär. Talibanlar geler, Maryň bir günde alarlar, näme derler, gorkuzýarlar da. Indi halkda dörýän düşünje nähil bolýar. Uruş dursa diýär. Men watan gorajak geldi ya, ýurdu gorajak geldi. Men näme ma berdi diýär. Gitsin diýär ol nemeler, ýalakalar, ýeneler zatlar şolaň oğul goýdylar, gitsin şolar ol nemesin diýär, eline ýara galsyn. Ine ýanky. Seniň olsa topragyň bolsa, geçermi şo Taliban 1 metr bäri? Halkın golanda her halkyny berer, näme topragyny berermi diýäň. Owa, berelmi? Teretindi. Başga birlerde da indi ýöne köçe zatdan şuwat düşündirjek bolaýynda. Türkmenistanda önümçilik nirde var? Azıcık Aşgabat'ta var. Ene de ýa-da ene marinalary, ýa-da ene ýöletenler. Belli bir ýerde bazarjyk var. Onuň ýoluň arasynda halkyň geçen ýerler var, esas geçen ýerler şo taýda dükan açýarlar. Indi şo ýoluň arasynda halkyň önümçilik bolup duran ýerde alyp satyş bolup, doğru dämi? Şo öýleri goýanoklar. Yerinden dükan açayın, jaýyň näme kirene ber, aýda plança töläýin. Dip näme şonu goýanoklar şo taýy. Önemli da o taýy. Dükan açsak, birer önümçilik etjek, maýdajykda ýajyk, şo taýdan alşberiş satış baýajak, kullanjak. Ýöne sen bir adam näme bir köçe aňryna geçjäň bolan, diňe ýaşamak üçin torala, önümçilik üçin oňa ikisiniň bahadam deňder. Ýöne täze nähil boljak. Hemme ýer şahsy eýçilik iste, hemme ýerde önümçilik ediljek. Doğru dämi? Topragy näme çägerak ýerde bilemok, üzüm ekerler, garp ekerler, gawyny hemme ýer önümçilik boljak. Şöýdüň tutuş Türkmenistanyň hemme ýeri gymmatlajak bahalary. Bahalar gymmatlaýar. Yükseljek. Ana seniň ýerin degerlense, seniň ýurtdaşyna çykýan, satýan önümüň gymmat bolýar. Näme sinet görüňine, ýur owaň içinde iksany näme satýan, garp satýan diýip aýdaly. Nämenki pullurak adamyň, döwletlirak adamyň garpydy. Garpyna halk nähil seretýär, pulsuzrak nähil seretýär. Yani öýü horaşarak, öýü pulsuzrak bolup, iksam ýene bir garp satýardy. Horaşan kawararsynda şonu aşaglarsyň. Ýordam halk näme jahil halkyň edýän şo da aşaglar, arzan sorar, almajak bolar, üstüňe ersip berjekmi diýer. Guruply hoçalyň kawarsa aýdan wagtyny alar durar. Ýogsa iksam bir garpy. Ene türkmeniň hem ýagdaýy şonuň ýaly boljak täze Türkmenistan. Hemme ýer önümçilik bolanda ýerem degerlenir, özem degerlenir. Däbi, sen bir önümçilik edýän adam, sen bir akla eýe adam bolýar. Şöýlerek. Olam bilim bilen mümkin bolýar da ýan gaýdan ýerimize gelýär. Ne? Eğitimli, bilimli adam. Şo. Näme gepleşjegini kim bilen ýa-da adamyň daş sypatyna däl, bilgisine göre baha berjek. Olam eğitim bilen mümkin boljak da. Indi ikinji nämämize geçelim, gyzykly ýerine aýdaýyn. Merdan aga. 1917-nji ýylda bir pursat kaçtı bizden. Türkmenlerden, beýleki Orta Aziýa, Türkiýe ýurtlardan, soýdaşlarymyzdan diýin.
1928-nji ýylda ikinji bir pursat gaçdy. Soň 1991-nji ýylda garaşsyzlyk zat diýdiler. Russiýa dagady, SSSR dagady. Başdan. Üç nämeni gaçyrypdyr. Indi bu taýda nämeni aýtjak bolýan, gaçyran wagtlarymyzyň gymmatyny aýtmak isleýän. Ýogsa o taýda näme üçin gaçyrypdyrlar, kim gaçyrypdyr getirmek däl, esasyny nämem üstünde durjak bolýan ýerim. Gaçan pursatlary nädik gaçyrypdyr ve geljekde bu pursatlaryň ýalňyşlarymyzy täzeden üstünde işläp gaýtalamalymy ýa-da gaýtalamaly dälmi? Şu wagt öňümizde de ýene bir pursat bar-da. Şular hakynda nälik pikir edýän? Şular hakynda aýdyp berseň. Şöyle orada indi 1880'lerden Akbaş'a geldi, topraklar gitti, mallar gitti. 1991'e çelle, näçe ýyllar başladı, doğrudan 110 ýyl var. 110 ýyl var. Ondan soň şoňa çelle Rus imperiýasy burada ak bol geldi, burada Kızıl Komünist bol geldi. Toprağın ýylyna gaýdyp gelmedi, halkam alyp bilmeli, almaldygyny bilmedem. Ýa bir näçe töweşler etdi. 38-nji 40-njy ýyllar çelle ýöne güýçler deň bolmasam mümkinçilik bolmady. Indi Sovet Soýuz döwründe de 8 saat işläp, gireýin işläp, ýani aýlyjyny alyp beren halk 91-de şonuň topragyny özüne almaldygyny bilmendir, ýani talap etmeni bilmendir. Meniň topragym men ýylyna gaýdyp aljak diýende me düşünje neme dilmendir. Taparada ýene 92-de başlap 94-de çelle reform etjek bolup durup, halk aýak diräp durdy ýa-da bolmaly. Halk baýasa, baýar, halk baýar, emmeş gowy ýaşarda diýip reklam neme propaganda edýärlerde özlerçe aparada neme mediada berilmendir şowa. Bilýärsiň. Indi halkyň öňünde sen baýarsyň diýen Soýuzda ýaşap gelende, ýaşap gelen adamlar baý nähil bolup görünýär. Baý. Öýünde adam işledip ezik gezýän adam. Doğrudan telewizionda şonu görkezdiler. Doğrudan komünizm döwründe. Bir näçeden aýal, oňumyň aýalyna, halkyň aýalyna degip, namusyna degip 4-5 tane aýal edinip, gara halky ezip beren adam hökmünde görkezýärler, baý. Oňa reform etjek adamlar, siz baý bolarsyňyz diýse, halk baýlardan gorkar ha. Şu günimiz gowy aýlyjym işläň, men aýalymy da hiç mertebesini deplemesin, menen biriň ulu bolup işlemäň gerek gal, onuň al baýlar diýip tepki berer, doğrudan. Halk köpçüligi. Azyjy adam kabul etmek mümkin 1%, ýarym %. Galan kabul etmese ýa meni agramyň nemesi terede goýanda köp adam agyr gelip durda sözi. Şöýdüm 92-nji ýylda taýin däldi toprağyny ýylyna almana. Indi şu wagt ýene Russiýa Federasiýasy, ýani biziň üstümiz basyp duran Rus imperiýasy ejizläp otdy. Onam kim ejizledi otdy? Ukraina halky ejizledi. Biram dünýäden hem kömek gelipdi Ukraina. Indi şu wagt ýene de gapaçylypdy. Ýani gaýtdyň ha, 10 ýylda açyldy, 28-de 91-de ýene de 2000 şu wagt üstünde ýyllaryň üstünde ýene bir gapaçylypdy türkmen halky üçin. Indi bir taýda biz näme etmeli? Biziň ýerimizi berdiýmeli ýene ýurdun içinde ana bayram alda. Men eşitdim neme boldy. Arada neme bolupdyr. Halk aç pulsy çykka demir ýolda başlaýarlar, doğrudanmy? Onuň 5 ton ment gelle, mentiň bolşy da ama halkyň gaşy. Bir kısan ment çaklaýarlar. Mentler dağap gaç gidýär. Hakimiýetler gaç gidýär. Onuň küçüm başla. Gaýrat edin, adnem bitmeň, urşmaň, ýenetmeň, nämeňiz ýok. Unuňyz ýok, şekeriňiz ýok, balyňyz ýok, berýärler. Halk ýylyna tesýär. Doğrudanmy? Ýok, bunal etmeli däl. Nä soraňda meniň toprağym men aljak diýmeli. Topraklar menki, maňa seniň unuňy gerek, şekeriňi gerek diýmeli. Men toprağımı ýylyma aljak, toprak meninki. Ata-babamdan geldi. Menem şoň üstünde dowam etjek. Meňe çağalama goýup tutjak topragy. Uşaklarıma diýmeli. Aýdyp üçin eýitim aýdyp bir halat etjek komitetini dinlesinler.
eğitim alarlar. Merdan ağa menine Şweçýany ýene-de mysal getirecekine ýaňky ýagdaýyň bolmazlygy üçin näme etmeli halk? Ne un bilen, şeker bilen ýa-da säkeljik bir zat bilen, süjük öke bilen aldanmaly däl. Ine bilmedik zadyň edip bilýän dälsiň adam. Ne ilki şu nemeleri bilmemiz gerek ýa-da şu mesele näme üçin gozgadym men? 1917-de näme bolupdyr? Bunu öwrenmemiz gerekli. Näde dogrular edipdir, näme ýalňyşlar edipdir? Owa. Ondan soň 27-de 1927-28-nji ýyllarda. Şol döwürlere birazjyk bilmedim tarihte näme etdigimize, okuduğumuza göre gowşandyr da düýp kanunlar, Gaýsy Atabaýew, Nedirbaý Aýtakowyň nämeleri bolýar-da. Düýp kanunyň döredilen ýyllaryna gawat gelýär-de. Ne şol Owa. ýalňyşlyklarymyzdan ders çykaryp, nirde ýalňyşypdyr? Owa şu şekilde edip gördük. Netije bermedi diýmek ýalňyş edipdir. Nirde ýalňyşlyk üstüne gitmeli. Bunu böyle gowşak goýberseň elin kesýär-de gamşam. Şoňa Owa. näme etmemiz gerekli? Şweçýanyň çözümi nähile? Ine bilim, örgütlenme. Näme üçin aýtdy? Ne halk örgütlenmesi gerekli. Örgütlenmek erbet zat däl. Owa. Yani ýagdaýyna görä ütgeýär diýeň, bıçak ýaly. Bıçak naharam edip bilen adam ömüldürip bilen-de. Neme zatda? Yani şu sebäpden ne örgütlenme etmesi gerekli. Örgütlenmek üçin bilmen gerekli. Ýalňyşlaryň üstünde işlememiz gerekli. Kaçırılan yıllar izne getirip bolýan däldir. Ýöne o taýdan ders çykarmak üçin öwrenmemiz gerekli. Biraz pikirlenmemiz gerekli. Elbette kyndyr. Bugün günümüzde de Rusya aslında güýçlü däl. Yani güýçlü görünýär sebäbi sen ondan ejizsin. Haçan da sen yani şonuň pikir edýäninden has ýokarda pikir edip bileninde bu da mümkin. Demek sen güýçlü bolýar. Yani Ukraina şu an Rusya'dan has ýokarda pikir edip bilýändir. Ve içindäki zaýyflyklaryny bilýändir. Olmasa 22-nji ýylda Rusya uruşa başlamadyk bolsa ondan dünýä nälik bilýärdi? Dünýäniň ikinji ordusy diýip bilýärdi. Aslında öyle däm däl ekeni. Sebäbi aşağı gowşak bolsa jaýyň. O üstü ne kadar sağlam bolup bilerdi ýarar. Ene awazat 1991-de näme mümkin ýazyp özüni prezident edip taýlatdy. Soňum gelip halka näme diýdi? Mut gaz berjek, duz berjek, un berjek. Dogrymy? Şu wagt halk bilen o kene, seniň gazyňam gerekkä. Mut nämäňem gerekkä? Men olar toprağymy ýygyp aljak, tabagym toprağyny. Özüm gazam gerek bolsa tanalar, unam gerek bolsa saýlap alarym. Elektriğim gerek olsa özüm töläp alarym diýip. Şonuň ýaly etmelike. Şu adam ene şonuň ýaly ýagdaý. Seniň duýulňam gerek gel, bäskile beren unuňam gerek gel, men toprağym gaýdyp gelmeli maňa diýmeli. Yani şöyle bir zat bar. Hakyň talap etdiýär. Hakyň gaňryp almaly. Hak nirde talap edilýär? Kanun işleýän ýurdunda talap edilýär. Onun üçin hakyňy gaňryp almaly bolýar indi halk. Ine iň soňky şans diýip diýsem boljak. Näme üçin iň soňky şans şu wagt şeýler bolupdy? Sebäbi Türkmenistanda sessiz genosit gidipdi. Eneleriň, zenanlaryň, gyzlaryň çağ edinjek bolsa durmuşa çykan soň gan yetmezçiliginden, vitaminiň, nutrientin yetmezçiliginden, yani bedeniň gowşaklygyndan çağalary ölü dogulýar, çerep noýny dogulýar, arasynda özleri hem ölüpdi. Gördämi? Ýaşullaryň sen pensiýa ýaşyny doly ýaşaman ölüpdi. Mare ilinde, Daşoğlu ilinde seriyol diýdi, öýken kesel diýdi, bagır kesel diýdi. Ene nemeler, kim dawatlar datlar. Ondan soň Türkiýe Cumhuriyetinde çykyp ölüp bereniň bar. Oradan bälde galy. Rossiýada şonuň ýaly bolup gidipdi. Sen sessiz genosit. Oňam şöyle bir zat bar. Çağa her bir maşgalada çağa
nokta birden geçmese eýem şondan az bolsa halyk nemet ýandyr, ýylyň azalýandyr. Şolamyr genosidiň bir görnüşi. Ýa başyndaky men häkimet diýip duran adamlar şonu şu zatlara eýe çykmasa diýmek şu zatlara ruhsat berýär. Ruhsat berýän bolsa seniň ölmeňe göz yumýar, seniň ýok bolupdyň. Şonuň üçin men aýdýan şeýle kitaplarda da şol etjä, köp berde de şeýle etjä, bizlere maýtýar şonu MHK hökmünde, Milli Halat Ediş hökmünde şu iň soňky şans bolup biler. Indiki 100 ýyldan geljek şans oňa çellä türkmen galman biler. Türkmen ederek başga bir ýaşap. Russiýadan ana Soýuz döwründe Stalin sürüp getirdi, başga milletler ölünden göçürdiler. Kazakstana getirdiler, Türkmenistana, azıcık Özbekistana getirdiler. Näme Russiýa nemese biz şu şartymyz ulanmasak etmez etýän Russiýa. Hema özüň geopolitik nemesi, hemem gol astyndaky nebitiň gadyň sorup bu. Bir guberniýasyny göçürip getirer bir ýylyň içinde olara gowy olara gowy jaý berler. Böyleki yerli ýaşaýjyda seredilmez bol özüň ölüp durarsyň. Ana topraklaryňdan git deliňden. Şu erte gaýdyp duran meýaldyr köpçülüge. Ýene şol ýyllaryň geçmegi bilen bolup biljekler. Şu neçelerde imperiýa bizi 40 ýyl otyr, biziň gyrylmagymyza mümkinçilik göredik. Soňa edip biler o. Onuň endigi şol. Senin maskalaňdan gidip bir türmede ölýän bolsa, taýsy sebäpsiz ýa-da nemesiz töhmet bilen gitýän bolsa, şolamyr genosidiň biri seniň halkyňy ýok etmek. Banditlarda derman etmän ýa doktorlaryň akly etmän ölýän bolsa, ýurtdaşynda ölýän bolsa, genosid şoň hemmeti. Hökman onu ýara bilen atmaly diýilen zat ýok. Modernleşdirýärler onu, modernleşdirýärler. Meştaýda duraýyn. Mehmet ýene 40 ýaşdan aşağı şu an Türkmenistanda ýaşap ýörenler üçin hasam gerekli de geljek üçin. Kimisi çağasının gelecek üçün ortaya çıkması gerekli. Kimisi yaş kiçirektir öz gelecek üçün. Kimisi de bundan yok edilen doğanın karındaşı, dostu, yarı vardır. Enesi atası vardır. Onlar için çıkması gerekli. Yani bir ara gelinmesi gerekli. Ama onsuzam gene devam edip dur ve onsuzam seni yok etdiler. Bundan son nira korkacak diyen bir nemede soragam çıkkada. Ne korku bilen değil, umut bilen. Umudu bulaştırarak. Yani inan bilen. Yalan dedikodular bilen değil de bilgini paylaşarak bizim bir halk bolup bileceğimizi inan bilen nemetmemiz gerekli, hareket etmemiz gerekli de. Stayda cemlesegen bolar. Açıklanan var olsa versin. Azıcık üstünde doldurayın. Yine bilim bilen, eğitim bilen örgütlenme dediňler ha. Bilim alýan halk ikinci nemesi deregi örgütlenmesi öz dörýär eken. Bilimsiz halk örgütlenip bilen ok. Bilim alýa, eğitim alýa, ondan soň öz örgütlenýär eken. Yani ikinci özü gelýär eken şu ikincini. Şonuň üçin näme etmeli? Köpürek Milli Halat Ediş Komitetiň kanallaryny synetmeli. Indi ýene de orada 17-nji ýylda halk iki bölekde dogrydymy? Ýasama baýlara, serkezdelere kömek etmediler. Karşydyna Kızıllara tarap koşuldylar. Aldaldylar da. Ondan soň Soýuz döwründe ýene şonu alyp 91-de ýene şonuň ýaly halk näme aldandy. Yani halk iki bölekdi. Düşünýän yarım prosent çygyş, düşünmeýän 99%. Yani halk iki bölekdi. Indi şu adam Milli Halat Ediş Komiteti ortağa çykdy. Halka eğitim berjek bolýar. İçeriden näme etýärler mahkemeler? Türkiýede, Türkiýe Cumhuriyetinde işläp bilen adamlary başta zenarlaryny garalýarlar, soň erkekler. Zenarlaryny näde garalýarlar? Oňa durmuşa çykýarlar, näme etýärler? Erkeklerini näde garalýarlar? Tirek çekýärler, şu taýda diýärler. Arak içip, ardanjak arak içip ölüp öler diýär. Türkiýe edip sizler ütgap görsüňiz diýär. Öňküňiz ýaly boluverin diýärler. Diýmek, içeride halk bilen yurtdaşyndaky halky aýyrjak bolýarlar şu an.
ayırjak bolýarlar. Ýa-ni Hmm. şu ýagdaýy saklaýarlar. Öňem halky aýryp öz demesine geldiler, häkimetine geldiler. Şu adam şu halky ikä bölüp bir-birine düşman edip ýene-de öz häkimetlerini uzatjak bolýarlar. O ýöne başa barmaz. Ýöňki ýaly dälmi? Nämen aýdaýyn, ine şol aýdyk geçen nemelerin häzirki gowy aýtdyň. Ine şol döwrüm 1930-njy ýyldan öňki Şwesiýada da edil şu şekilde bar ekeni. Ine şular halk hökmünde şunları ýeňip geçip bilipdirler. Ine nädip ýeňip geçenlerine aýtdym. Galanam ýene-de özüňiz hem näme dip bilersiňiz. İkinji bir aýtjak zadym ine bilgi diýäs-de, bilim diýäs. Ine bu bir okuwjy aýyna gidip almagyna gerek ýok. Bilgi ine mehekeni diňleýän näme diýär biz, yani biz näme dip geçýäs. Ondan soň başgalary dünýäde bolup geçen ýagdaýlary, garşy görüşler, dogry görüşler hemmesini bir araya getirip öz analizini näme dip bilmek, ne bilgi şudur. Her kim bir zat diýendir, ýöne sen haýsynyň mantyklylygyny özüň karar bermen gerekli. Ne bilgi budur. Şundan soň adam aýdynlanýar. Aýdynlanan soň topragyň gerekligini, nähilek ýagdaýa düşenligimizi hemmesini bir ýokardan seretme mümkinçiligi bolýar-da. Şunu goşatdym menem. No. Russiýa güçlü, biz aýrylmaz zat diýip näme aşak pikirli ýaşaýan adamlara. Ine Azerbaýjan goňşy dogan ülkemiz aýryldy. Russiýanyň nemesini aşanyň koloniýasynyň çykdy. Ermenistan ýene-de şonuň ýaly çykyp barýar. Nädip çykýar şolar? Akyl bilen çykýarlar. Türkmenistanyň ýa-ni türkmen halkynyň olardan ejizli akylsyz ýeri ýok. Diýne bermeli. Geopolitikany syn etmeli, nämeler bolupdy. Toprağımda çykjak bolmaly. Bolýa. Uzatmayın. Hadi be. Hadi. Onda jemläp bilers. Dinleýäňiz üçin sag bolun. Pikirlerinizi ýazyp geçin ildeşler. Dogry, ýalňyş öz nemelerinizi, pikirlerinizi ýazyp bilersiňiz. Sonunda da şu neme bilen jemlemek isleýände söz bilen ine ýanky neme gelýär-de Türkmenistan öz gezeginde 4 sany tren gaçyrdy. Poýuz gaçyrdy diýeň. 3 gezek gaçyrdy da. 4-nji-de soňky bolup biler. Iň soňky. Yani bundan soň geljek tren belki 100 ýyldan soň gelip biler. Eger geläýän ýagdaýynda da trene minjek, poýuza minjek adam galmany biler, yani türkmen halky galmany biler. Şonu aýdyp geçdim. Bolýar anda, sag bolun. Ýene bir gezek. Trene minmeldigini aýdyp biljek adamam galmany biler. Ýa-wa. Sag bol çağıran üçin. Aziz bey, oğlu ilam esen olsun. Oğuz ile sen olsun. Sag bolun.